Gel şeyit görelim mekan. Şu an bizim en ulu sorularımızdan biri näme? Köpler şu masakatı geçirenler. Haýdaýynçar gatnaşdyrsak, haýdaýynçar çağırsak, haýdaýynçar çakılı ursak, şol ýöne üstade 250-300 adam oturdy ha. Şolun pikiri nähilka? Indi prosto şol sonra ver koýaýly. Awa şular kim çağırsak diýip mi? Awa. Terep o şowda dine Aýdy Maýdanyň bilen çäklenen o. Hit bilen hem çäklenen o. Karakter, karizma, bir gurleşimde de çusto yumary, şol o ýanky gara şu gurle oturkada saklamalı. Din Aýdy Maýda oturkada. Ana şu tarap barama. Şol atlar gözüni tutup ýalan ýadan bir täze şow Aýdy Maýdanyň bar gurun noktasyndan gowy bir bagşyny çağırdyk da bir gerek şowmyza. Şo repetisiýada bilýän sen. Onuň şonu bilýän şu azyk bir ýanky şow tarapy gawat gelmeýän. Men sözüňi bölýän bolyn seret eneme dinleýijiler, dostlar, şeýle bir ýagdaý bar, şu ýagşy dogry bellek geçse. Aýdym amma onun esasy şu gyzykly geçirýän esasy birinji manysy şowda gyzykly bolmak üçin adam açyk bolmaly, açyk gürleşip oturmaly. Käbir çağırýanlar da dommor oturýar bolyn. O şowa men demeýär. Ya bir repetisiýada da hatda görýärse bolyn ya bir Aýdy Maýdanyň ya bir da dep oýun edýär, ýaşy oýun edýär bolyn, gaty görjek bolýar. Ene bu zatlar bolmaýar sebäbi. Bul ýaşyň özü ýumor bolan, oňa düşünmeli. Biziň istemizden prikolaşýan yer bolýar, ýene bolýar. Ol biz men düşünip oturýum, däýämiň özü ýumor. Men aýdymçy, äme ýaşyň tariplap Aýdy Maýsam, Aýdym çok bu diýip Aýdy Maýda diýerler. Ýaşam näl prikolaşdy, ýaşy düşünüp güldi hatda onuň köpüsi düşünmeýänler bar, ýöne o tarapdan hem hemme tarapdan gawat gelýän bolsa gowy şonu ýöne özüňiz gözüňize getirip ýazyň. Hani şu amaly zat diýip ýazýanlar, kärne berdi eldar diýip ýazýar, arsy diýip ýazýarlar. Bir giden ýazyp oturýarlar, men gözüm seredenden ne görýän Hemra diýip ýazýarlar, Luk şagyr diýerler. İnşallah nesip bolsa bar biziň öz üýtdeşi planlanmaly ba ýaşy bilen. Inni hasam 3 gitdigiçe biz össürjek bolýas bu ýyllada bir san çykýa olam hakyky täze gelýärli, ýanky ýaşy agdak geçdi. Täze ýyl akşam täze bir san. Täze ýyl araşýan Menem ýok. Menem şu täze ýyl garaşylýar, täze ýyl akşam diýilýär. Ýylla birjige. Şoň ýaly bolýar menem. Menem şoň çyňýar taken şunu köp kän etmeli, ýylla birjigine deli. Koýup ýazaly zat diýen. Indi bu edeklikde äder bu edek men biziň etjek pikirimizde meňe diýjek bolýan zat mäder. Moş stilist goşulýar, moş reperim goşulyp biler. Bu edekde üýtdeşigräk etmeler. Şuňam olum bolup biler. Reper goşup biler. Mümkin äder stilist goşup biler. Mümkin bolup biljek ta olum bir sunuwdyň bir nemesi umuman şowmuzda bolar nesip bolsa. Yo sagal da, druk saga da, ustayda bir saga köpelde. Sultan. Ha? Sultan'ın sen bu özün atlasından biri ol. Näme? Şeydik bulayda. Hey, dinle. Hey, dinle. Hey, näme? Hey, Sağadını, köpöldün diye olin. Sağadı normal bundan kän bolsa da gaty näme bolar dinle. Optimiz yok. 2 saat, 3 saat gepleşip gelip şonu monitor onu sıptırmanı görmäge hiç yerinde ana optimiz ýetene owente. Menkä ýetene. Ya inşallah ara häzir ýuwuşdan gitdiçe hasam ösşo men birinji köp berilen kaýş edilen mana şu gatnaşma teklip berilen adat dönmez.
Onu seyredi otur menen bana ha o. Aa. Çağırar Ne? adat dönmeden inşallah. Aa. Ay onu söyleyeyim ne deyip orada yine de iki bahsa Allah yollarda katnasa, üçüncü bahsım Ahmet Damdam şu vakitler trendde da, şu adam Ha o. trendde. Öyle yok. Şimdi Ahmet sen katnasa, şimdi planladı Hı ne hı. olsun ya bir trend aydım olara. Birim son ya mihmamur zalim geliyor. Oğlum biliyor da o var ya da. İnşallah nasip olsa var ha dostlar var ha bizim şu dinleyicilerimizin koğundan turmak için sizin bir koyu tədelikleri sizin vaktiniz koyu geçirmek için şun uğruna nasip olsa adam çağırar adat bilen gürleşip hükman amalen çağır diyenler var amalen çağırar karar himmaydım sizlere oraya hormat koyat Allah can işler uğruna olsun inşallah nasip olsa koyu şov yadar sip umid ediyen inşallah nasip olsa. O sen ne mi diyen ne mi koyan ne mi öyle ya? Ya nemede şu an yazıp verdi. Ne mi yaptı? Vallahi Ay karada. ne mi diyen? Ya eski tıray var tabii. Aydın sümü ya. Bakıyor mu diye. Damdan birincisine o adam. İkincisinin sizin armağanı getirip bilen o ödüp vaktin olsa o ödüp dinlerden o bağışçı olur. Anam. Yo dam mağaradaydı yan bırak dam mağara bağış olun oğlu. Halkaydı maydıp böyle bağış olun oğlu. Ne melen o halipalan latlan halkaydım naydım Ahmet Sano men kurs taşıma oğlu. Öňler öwüzirli teken halipan aydımlarına aydiýady, ataydan aydiýady, garal. Bar, ne şoňy gat hormat goýýan o hakykatdanam sunwatdylyany. Bu başgaça stil edýän aydym aýtdy da ol erkim onuň mun ilkara gulkasallar tamam hakykatdanam ýöne. O näil bolan şu Ahmet Damdamyň dinleýän şonu başga bir aýdanna gulaňa täsir bolmaz täsir. Sebäbi Ahmet şunu aydıp emmek için kulağını dinledi bile o bir çıkışta deydi o ey dam deyip ahır dinledi aydın aydıydım burada kim deydi ay onu oğlum halkaydım aydıp örkem neymiş dediniz deydi ha kime deydi sonu Ya ma bizim hadi da ona. şeyler Yo. ne deydi sana Yo men normal aytma şey deydi oğlum. Men normal aytma çok hem siz dinlemediniz deydi o. Ay gelme ben normal aytma. Hem şunu dinlemediniz deydi. O damdan deydin de başladı hala. Ya böyle kızarlar. yok Can. o hacağa var ha kovdur ol Derdi bir tuvalem ha yaptım. Damdam diye bizim yanımızda yaşıyor diye. Ay yo men anam. Şey damdam bu at. Dine toy mekarlar içinde yaşayanlarla. Onun. Ana ya. tuvalemi ödem katı şeyle var pis pel adamçılığım bu men doğruyum aydan Ne? ne Damdam. Şey diyorlar. şey diye o ha ha öyle yani. Ya. İnşallah dostlar nisip olsa yakın günlerde var ha gov täzelikler bolor Ne deyip orada? hemme täzelikler ha o nisip olsa gov bize doğruyum daysak Koy yaşın Koy Memel yaş birmun sen var ha sen şu reklam edence zatlanım ken görýär seni garaşıklar dedi görülýär da bir kolunca zatlan Anlayıp bir bökaymo begenim Yo. Seret. Olur. Neme? Karoç var ha. Arada koy düzlük ha. Ne mani? Koy düzlük şey. Yaxşı bakşı ikini. Pehlivan Nazir'den başkarak bir plan düzlük. İki tane. Bir ayal aydım söylen. Bir erkek aydım. İkisem ortaya astaki iyi şeyle var düzlük şöyle. Yönü yolla ruhsat vermedi. Son ol başka
proyekte gatnaşdy ol. Ondan soň çağıramyzda biz ýa o proyektde adetde onun şoňa meňdeşik bolýar diýip indi şu söz adetdik. Ýöne şol ananay kreativ olmaly da. Ay ne diýip bolsa wara, egerde şu üçü ýazar Allah ýolursa, ikinciden gowy bolmajagyny bilsek, ýazyp taýýar edip soň. Şu ikinciden gowy bolmajagyny bilsek, çıkarmaýar. Sebäp ben de şonýa proyekt kän bol ananay. Her şu arada atlanıp durjak ya 5 tane sunugo işgär bilen, sunugo gowy işler edem. Şolar bilen 5 tane gepleşik ýazym mekan. Ananýarmy? Birine çıkarmadım da. Sen o beýleki ýag şowum çykmada bilýän, soňky 4 mü? Ya ýagşy 4 de var, alat dönmez var. Onuň aýda oturmaýyn. O diýerli, ol çykýa, ne diýip boldy? Ol 8 martda çykýa. Indi bizim ýagşy başşowy geçen sefer haçan çykdy? 20-nji ýylda çykdy. Ýylda çykdy, birinji aýda çykdy. Kemal ya menem zaryadım iň soňuna dur paşty. Mena güýden gitmek zaryat alyp gidýänne. Gaýra. Dinleýijiler onu hemmesine sawalla şaýaly dostlar ne diýip bolsa ertirde bir ýerine go oturup men ýene de ýaşyla go maslahat edip bir çaý başyna oturup etmeli, etsemlenmeli. Jemler ne diýip bolsa hani bir mümkinçiligimiz bolsa ziriçilli etjek bolar. Mümkinçilik bolman ýagdaýynda da bizden gaty görmän. Sebäbi gelseňiz başyňyz üstüne ýeriňiz var ýöne 10 saat, 14 saatlap oturmaly bolýar adamlar. Şo ýagdaýlar badyr. Ýagşy şonom sebäbi öz ýakyn olanlardan diýär-de şon göräýel, baraýel diýär bolyn. Ana şolar içinde oturanlar amma şoň üçin ýene senem özüň aýdaý ýagdaýyny häle aýtdyk. Anam egerde mümkinçilik döredi bilsek hökman ziriçilli ýöne hükman ýagşy bagşy 5 var şoň 5-nji sanyny bir ullukan edip ederse we 5-nji sanyny 5 ýyllar bolýar da 1 ýyl bir bolany 5-nji ýyly şoň çykýany şonu uluý maçtapda etjek bolar inşallah ulseda towa. Edibete inşallah. Mekan indi aýdaly şu 50 sany ýazmaly boldy. 50 nämäni? 50 sany ýazmaly boldy. 40 sany ýazmaly boldy. Aha. Yine 40 yıllar mı? Durmuş bir hava. Bir de vallahi Allah gerek bolup yine gittim dünyadan. Senin yok mu? Hava gittim ben. Ay temsil var. Temsil. Sonun sonra yalardın mı? Men temsil yazıp bilmeyen brado. On sonuna yazdı. Sonuna yazdı. On var abi. Nemede. Mena gittikçe optal başlayan bilýän, birinciden ikincide gürlän. Onun bilen ýöne diýjek bolýan şir bir neme öz ýeri bolýar. Şoňa sen ýörüň hiç kimde olur bilmeýär ýaşy. Sen umumyň suňwatda ýaşy boljak, hiç kimem ýaşy bolup bilmeýär ýaşy boljak bolýan hiç de. Näde. Ya sen özüň aýratyn talant brat. Nezariyat tapayın ne? Näme? Nezariyat tapayınla diýär. Çıkadymı yok diýär. Evet. Şoňa oğlulu. Arat awo emmelere minnettar, awo biz dinleýän, sylaýan, hormatlaýan sag bolun. Şunaýda biz ara şu diňe gowdady masga ne diýär? Şoň masga ne diýär? Toýun masga ne diýär? Ak görüm bilen ine ilmi ýürüm oýup diýär, ine kitan zarym sagam maşdaýda. Biz dünýä ýurdunda ýaşaýarys. Allah'dan arkadaşlarımızın ömürleri uzak bolsun. Şuna ak yüreğim bilen şu her gün yine deyip evden tutamam diyen, yatsamam diyen, tanrı yapsam şöyle. Ne deyip oldu bizden daşlaşmam, bir de sizden yakın yok. Toydu var şöyle begenin şunu yaptı yurtta yaşayanlar. Hudayım, nun şükür edin. Bizim din kovladın Allah'ım ne diyorsa o adamlar din kovladın Allah'ım ne diyor.